Prezident Donald Trump hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi. Sammitin barşynda altı taraplaryň hyzmatdaşlygynyň möhüm meselleri gyzyklanma bildirilip, ara alyp maslahatlaşyldy. Hemde birlikdäki işiň geljekki ileri turýan uğurlar ketgilenildi. Şeýlegem sammitin çäklerini ykdysady hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama Medeni miras abatda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama kabul edildi. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna iş saparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kongressiniň Wekiller Palatasynyň Daşary işleri boýunça komitetiniň Günorta we Merkezi Aziýa boýunça kiçik komitetiniň başlygy Bill Huizenga we ornatary Sidney K. Kamlager dawilen duşdy. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kongressiniň wekilleri hormatly prezidentimizi bäreklep, Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga duran mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Hemde hormatly prezidentimiziň şu gedeki taparynyň iki ýurduň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklary mundan meýlekde pukturandyrmaga ýardym berjekdigini bellädiler.